Gepleyer Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Döwlet pagtanyň satyn alyş narhyny ýarym esse galdyrdy. Ýöne häzirki wagtda ýygymçylaryň tölegleri gijikdirilýär. Türkmenistanda pagtanyň döwlet satyn alyş narhynyň öňküsünden 50% ýokarlandyrylanlygy barada habarlaryň gelip gowuşýan wagty Taşowdy we Lewap vilayatlaryna ýygymçylaryň tölegleri gijikdirilýär. Bular barada Azatlygyň ýurt içindäki habarçysy maglumat berýär. Türkmen hökümetine ýakynlygy bilen tanalýan türkmenportal.com saýtynyň düýün 11-nji oktýabrda Owa we Suw hojalyk ministrliginiň bir resmiýetine salgylanyp beren maglumatyna görä, Türkmenistanda döwlet mundan beýlek orta süýümli pagtanyň her kilogram üçin ýygymçylary 60 tenge töleýär. Bu düzgün şu ýylyň 5-nji oktýabr güni güýje giripdir. Mundan ozal 8-nji oktýabrda Azatlygyň çeşmesi ýokarlandyrylýan bahalar boýunça taýyk maglumat beripdi. Şonu bu maglumaty ikinji çeşme tasdiklatmak başartmany. Ýöne göterilen täze narhlar ýygymçylar üçin şu ýylky pagta mewsümini kärenneçiler üçin bolsa üstümizdäki ýylyň hasylyny degişli bolup durýar. Munyň detallary bilen habarymyzyň dowamyny tanyş boluň. Ýatlasak 5-nji oktýabr güni döwlet başlygyny pagtanyň we buğdaýyň döwlet satyn alyş narhlaryny üstümizdäki 2019-njy ýylyň hasylyndan başlap ýokarlandyrmak barada karara gol çekipdi. Azatlygyň ýurt içindäki habarçysy pagtanyň her kilogramyna degişli tölegiň 60 tenge çykarlandygyny öz çeşmelerine salgylanyp tasdiklady. Ýöne onuň maglumatlaryna görä Türkmenistanyň dürli künjeklerine eýýän bir näçe hepde bäri pagtaçylaryň tölegleri tölenilmeýär. Taşowdy welaýatyna eýýän bir näçe hepde bäri ýygymçylaryň tölegleri gijikdirilýär. Olaryň arasynda ýygym mewsüminiň başyndan bäri töleg haklaryny alyp bilmedikler bar diýip habarçy aýtdy. Ol ýurdun dürli künjeklerini şol sanyny Lewap welaýatynda da tölegleriň wagtyna tölenilmeýändigini sözüne goşdy. Habarçynyň maglumatlaryna görä pagta plan borçnamasynyň 50%-ni dolup bilmedik kärenneçilere şertnamada görkezlen töleg haklary tölenilmez. Sebäbi egerde kärenneçiler döwlet harmanyna tawsyrmaly pagtanyň 50 göterimini üstünlükli berjay edip bilmeseler, onu olar tehnika, dökün suw we şoňa meňdeşler üçin döwletiň öňündäki bergisini töläp bilmeýärler. Şol sany ýygymçylaryň töleg haklarynyň hem höttesinden gelip bilmeýärler diýip ol aýtdy. Ýurdun owa hojalyk toplumyndaky nowsanlyklar şol sany tehnika, dökün we suwarym suwlarynyň ýetmezçiligi sebäpli agla we kärenneçi harmana tawsyrmaly plan borçnamalaryny üstünlükli berjay edip bilmeýär. Halk maslahatyna prezidentiň hödürlän çözgütlerini laýyklykda köp sanly kärenneçiniň ýerleri ellerinden alynar diýip habarçy aýtdy. 25-nji sentýabrda geçirilen halk maslahatynyň 1-nji mejlisinde prezident Berdimuhammedow ýurdun owa senagat toplumyny özgertmek boýunça başga-da bir näçe teklip bilen bir hatarda düşegünsi daýhan birleşikleriniň ekrançylyk ýerlerini ellerinden alyp, olary has öndürüjülükli işlejekdi gaýdylýan öndürüjülere 99 ýyl möhlete bermek barada çözgüt hödürledi. Kärenneçileriň köpüsi uly höwes bilen ýerlerinden diýilmäge isleg bildirer. Sebäbi olar indi soňky bir näçe ýylyň dowamynda ýerlerden girdici alyp bilmeýär diýip Azatlygyň habarçysy daýhanlara salgylandy. Türkmen portalynyň habaryna görä mundan beýlek ýygymçylar üçin inçe süýümli pagtanyň her kilogramynyň döwlet bahasy 80 tenge, orta süýümli pagta 60 tenge bolar. Olaryň öňkü bahalary degişlilikde 50 we 40 tengedi. Ýokarlandyrylan narhlar kärenneçi ýer ýerleriniň döwlet harmanyna tawsyrýan umumy pagta plan borçnamasyna üstümizdäki ýylyň hasylyndan başlap täsir eder. Ýagny 2019-njy ýylyň 15-nji oktýabryna çenli döwlete tawsyrylan orta süýümli pagtanyň tonusyny 1500 manat, 15-nji oktýabr 15-nji noýabr aralygyna tawsyrylan pagtanyň degişli mukdaryny 1430 manat, 15-nji noýabrdan soň harmana goşulan orta süýümli pagtanyň tonusyny 1365 manat töleg tölenir. Mundan ozal bularyň döwlet satyn alyş narhlary degişlilikde 1144, 1092 we 1040 manatdy. Şol bir wagtyň özünde döwlet ençe süýümli pagtanyň tonusyny agzalan degişli wagt aralyklarda kärenneçilerden 2000, 1910 we 1820 manatdan satyn alar. Şeýlede soňky geçirilen halk maslahatyna döwlet başlygyny kärenneçileriň özlerine bölünip berilen ýerleriň 70 göterimine pagta ýa-da buğday ekmegine, galan 30 göterimine dürli owa hojalyk ekinlerini ekmegine ruhsat bermek barada çözgüt teklip edipdi. Ýöne bu çözgüt henüz karar hökmüne kabul edilip dogry güýjünde resmileşdirilmedi. Halkara hukuk topurlary Türkmenistanyň pagta önümçiligine mejburi zähmetin ulanylmagyny tankyd edýär. Muňa bagyşlap dürli topurlardan düzülen pagta kampaniýasy atly halkara koalisiýa 1-nji oktýabrda New Yorkda BMG'nyň baş binasynyň öňünde protest çäresini geçirdi. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Gadyrly dinleyijiler,
Azatlyk radiosu türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arzularyny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň web-saýtyna, sosial ulanlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň yerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu mikrofonunda Merdan Tariýew. Adam hukuklary boýunça halkara hyzmatdaşlygy we adam hukuklary boýunça türkmen inisiatiwasy toparlary Ýewropa Birleşiginiň daşary işler we hukuk tiýatraty boýunça baş wekili we Ýewrokomissiýanyň vice-prezidenti Federica Mogherini'niň Türkmenistanyň daşary işleri ministri Reşit Meredow bilen 10-njy oktýabrda Brüsselde geçirilmeli gepleşiginiň öňü sirasynda Ýewropaly resme açyk hat ýolladylar. Adam hukuklaryny goraýjylar Mogherini aýdyrlanyp Türkmenistanyň daşary işler ministrliginiň ýolbaşçysy bilen adam hukuklary wagtyndaky möhüm meseleleri gozgamagyny, şeýle-de Aşgabatyň adam hukuklary wagtynda öz üstüne alan anyk borçnamalarynyň berja edilmegini gazanmagyny soradylar. Şeýle-de hatyň awtorlary Ýewrosoýuz bilen Türkmenistanyň arasyndaky içkin gatnaşyklaryň diňe Aşgabatyň adam hukuklary wagtynda halkara normalaryny gurrunsyz berja eden halatynda mümkin boljakdygyny duýdurmaga çağırdylar. Hatta Tewitiň beýleki bir döwletinde, ýagny Özbekistanda soňky döwür adam hukuklary meselesinde öňe gidişlikleriň bolandygy, emma şol bir wagtda Türkmenistandaky ýagdaýlaryň ozalky ýaly üýtgewsiz galýandygy, şeýle-de ýurtda etaty azatlyklaryň depelenýändigi nyktalýar. Mundan başga hukuk goraýjylar raýat azatyklary boýunça çap edilýän halkara hasabatlarynda Türkmenistanyň henis hem soňky iň yaramaz orunlarda ýerleşdirilýändigine üns çekýärler. Hatta Türkmenistanyň media barada kanununda senzuranyň gadagyn edilýändigine we habar terişleriniň garaşsyzlygynyň kepillendirilýändigine garamazdan ýurtda söz azatlygynyň düýbünden ýokdugy aýdylýar. Türkmen hökümeti bolsa döwlet elçiligindäki habar terişlerini bir gözükçülügünde taklap, olary diňe propaganda maksatlary, ýagny ýurtda ähli zady güllärli gulluk edip görkezmek üçin ulanýar. Netijede ýurdun habar terişleri häzir ýurdun başdan geçirýän ýeti ykdysady krizisi barada hiç ýyly maglumatlary bermeýärler. Hukuk toparlary Türkmenistanda raýatlaryň daşardan maglumat almak mümkinçilikleriniň hem çäklendirilýändigini, internetiň tezliginiň pes bahasynyň hem juda ýokarydygyny belleýärler. Şeýle-de hatda nyktaly ýaly adam hukuklaryny goraýan garaşsyz guramalar Türkmenistanda açyk hereket edip bilmeýärler. Grazdançylyk jemgyýetiniň aktivistleri, daşary ýurtlaryň habar terişleri bilen hyzmatdaşlyk edýän jurnalistler we umuman hökümeti tanqidleýän ähli kişi türkmen häkimetleriniň dowamly basyşyna, haýwatlaryna tede bar bolýarlar. Galy berse-de Federica Mogherini ýolunyň hatda Türkmenistanda henis hem çärlere mejburi gatnaşdyrmak tejribesiniň dowam edýändigini, türkmen türmelerinde ýitirmedilenleriň ykbalynyň nämälim galýandygyny, raýatlaryň ýurtdan çykmagyna durly çäklendirmeleriň girdilýändigine üns çekilýär. Sözümüzün ahyrynda bellesek, Türkmen resmi mediasynda ýurdun baş diplomaty Reşit Meredowyň Ýewropa Birleşiginiň daşary işleri we hukuk siýasaty boýunça baş wekili we Ýewrokomissiýanyň vice-prezidenti Federica Mogherini bilen geçirmeli duşşugy barada hiç ýyly maglumat berilmedi. Azatlyk radiosynyň azathabar.com şeýle-de Türkmenistanda pitikli beýlik saýtlary hiç ýyly bökdünsiz girip bilmek üçin Sayfon 3 proxy ulgamyndan peýdalanyp bilersiňiz. Proxy ulgamyny psipxon3.com web saýtyndan indirip onu kompýuteriňize ýa-da smartfonuňyza gurnap bilersiňiz. Sayfon 3 proxy ulgamy dowamly täzelenýär. Şol sebäpli onu psipxon3.com web saýtyndan täzelep durmagy unutma. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Lewabyň polisiýa işgärleri paraxorluk sebäpli hak hukuklarynyň berilmeýändigini näýle. Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň Lewap vilayet bölümine işleýänleriň hak hukuklarynyň dolu peýdalanyp bilmeýändigi, bu mundan näýle bolanlaryň köpelýändigi öňe sürilýär. Aýdyryşyna görä, munyň sebäbi paraxorluk we garnaşparalyk. Lewap vilayatynyň içeri işler ulgamynyň durly bölümlerine wezipeli käbir
polisiýa işgärleri Azatlyk radiosynyň yerli çeşmeleri bilen bu urda howpsuzlyk sebäpli anonim ýagdaýda gürüňdeş boldy. Olar polisiýa işgärleriniň arasynda ýokardan edilýän basışlara, paraxorluga we garnaşparalyga garşy barha mewjüden näýleligiň olaryň işini taşlamagyna çenli baryp ýetýändigini aýdýar. Ol polisiýa edarasynyň jenaýat we gözle atyryş bölümine işlen. Käbir düşünşmezlikler sebäpli olara näýlelik bildirip işini taşlandygyny aýdan 45 ýaşyndaky bir polisiýa işgäri kanuny laýyk işlenmegini köpülenç vilayet prokuraturanyň we Milli Howpsuzlyk Gullugynyň resmiýetleriniň basyş edip päsgelçilik döredýändigini öňe sürýär. Käbir jenaýatlaryň üstü açylanmahaly olar derrew onuň ýapylmagy üçin basyş edýärler we haýwat atýarlar. Hamala olaryň öz ilteşi bar ýaly. Olaryň diýen edip jenaýat işini ýapmasaň öz gözipäňi taşlamaly bolýarsyň. Men özüm hut şeýle sebäpden işimden moşadyrlym diýip polisiýa işgäri gürrüň berdi. Häzir vilayet içeri işler gullugynyň hataryna işläp beren 42 ýaşyndaky polisiýa işgäri bolsa, köp kärdeşiniň döwletiň özlerine berýän dynjalys, umumy ýaşaýyş jaýy ýaly haklaryndan peýdalandyrylmaýandygyny bildirýär. Iň märkezi ýyllyk dynjalys hakymyz 28 gün bolsa, bize şol 3-4 gün kemeldilip berilýär. Dynjalysda mahalyň adatdan nasar diýilmejek ýöneköýje bir waka bolsa, derrew ýygyna çagyrýarlar. Meselem, birden welaýata prezident gelýän bolsa, mejburi ýagdaýda bir hepde ýa-da 10-15 gün owalan wezipe çagyrylyp, oň hakkı tölenmeýär. Döwlet tarapyndan işleýän ýerinde berilýän umumy ýaşaýyş jaýyndan peýdalanjak bolsaň, öz adyňa ýa-da maşgala agdalaryň adyna ýazga alynan mal emlak bolmaly. Ýöne hiç ýyl maly emlak bolmaýan polisiýa işgärlerine hem 3-4 ýyllap nowatda duranlygyna garamazdan umumy ýaşaýyş jaýynyň berilmeýän pursadyna köp duş gelýär. Polisiýa edarasynyň ýolbaşçylarynyň köpüsem öz jaýlaryny kireyine berip, içeri işler ministrligine degişli umumy ýaşaýyş jaýlaryna ýaşaýarlar. Birden umumy ýaşaýyş jaýyna orun tapylsa, şoň üçin owaly bilen $150 para bermeli. Umumy ýaşaýyş jaýlarynyň aýlyk tölegi bolsa 180 manat diýip polisiýa işgäri sözleriniň üstünde şeýle etirýär. Jaý satyn almak üçin nowata ýazylanlara ýylda 3-4 sany jaý boşaýar. Sebäbi polisiýa işgärleriniň işleýän ýerleri 4-5 ýyldan kada görä ütkep durýar. Emma polisiýa işgärlerine berilmeli jaýlar emellarlaryň dowun garnaşlaryna ýa-da tanışlaryna berilýär. Ondan soň olar jaýlary kireyine berýärler. Jaý satyn almak isleýänleriň nowatyna ýazylmak üçin $500 para bermeli. Şeýlelikde ýöneköý polisiýa işgärleri döwletiň özüne berýän himayatlaryndan hiç ýyly peýdalanyp bilenok diýip polisiýa işgäri gürrüň berdi. Yer gelende bellemeli bolsa, köçede garawutçylyk edýän ýöneköý polisiýa işgäriniň aýlygy 1700-1800 manat. Участковой diýilýän ýörüýte bellenen ýerlere seredýänleriň aýlygy 2000 manat. Derňewçiler 2200-2300 manat aýlyk alýarlar. Owa ýerlerinden şäherçe we etrap merkezine geçýänleriň aýlygy 200-300 manat ýokarlanýar. Vilayet merkezine işleýän polisleriň aýlygy eýeleýän wezipesine görä 5000 manata çenli baryp ýetýär. Gepleýär Azatlyk radiosy. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Iki ýurduň arasyndaky ynjyk gatnaşyklaryň fonuny Täjikistanyň Türkmenistanyň medeniýet günleri geçirilýär. 14-15 oktýabrda Täjikistanyň Türkmenistanyň medeniýet günleri geçirilýär. Bu barada Täjikistanyň Daşary işler ministrligi beýanat ýaýratdy. Bu wakanyň çägindäki çäreler Täjik paýtagty Duşanbede we Hatlon welaýatynyň Dusti etrawyna geçirmek meýilleşdirilýär. Dusti etrafında 30 000 ogloy türkmen kowçum bolup ýaşaýar. Beýanatda bu çärelerin iki ýurduň arasyndaky dostlukly gatnaşyklary ösdürmek hemde Täjik halkyny türkmen medeniýeti bilen tanışdyrmak maksady bilen geçirilýändigi mälim edilýär. Täjikistanyň Daşary işler ministrligi ýaýradan beýanatyny bu çärelere gatnaşmak üçin Türkmenistanyň 350 adamdan ibaret wekilçilikli topary uradýanlygyny ýörüýte belleýär. Bu waka bilen bagly Azatlyk radiosynyň Täjik gullugy bilen anonim şertlerde söhbetdeş bolan Täjikistanly bir resmi çeşme medeniýet günlerine gatnaşmak üçin Türkmenistanyň uradýan toporynyň adam sanyna ilk başda özleriniň haýran galanlygyny gurrun berdi. Ol adatça ýurtlaryň arasynda geçirilýän şeýle çärelere 80-150 adamlyk toporyň uradylýanlygyny Azatlygyň Täjik gullugyna gurrun berdi. 5-nji oktýabrda geçiren hökümet mejlisinde Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Täjikistanda geçiriljek medeniýet günlerine degip geçdi. Tadahanyň maglumatlaryna görä, ol bu çäreniň döwletara gatnaşyklary hasda ösdürmekde aýratyn ähmiýetiniň bardygyny aýdyp, Türkmen wekiliýetiniň düdümine sunuwatyň ähli görnüşleriniň wekillerini goşmagyň möhümligini
belläpdir. Soňky wagtlarda iki ýurdun arasyndaky ynjyk gatnaşyklar barada maglumatlar ýygyderli peýda boldy. Sentýabryň başynda Türkmenistan Täjikistana barýan ençeme ýüklüň Türkmen-İran ferhedinden öz şägine girip ondan üstaşyr geçmegine ruhsat bermedi. Täjikistanyň bir ýüklü oturucusuynyň 2-nji sentýabrda Azatlyk radiosynyň Täjik gullugyny telefon arkaly beren gürrüňünde Täjikistana barýan bir ýüze goly ýüklüň Türkmenistanyň üstünden tranzit geçmegine ruhsat berilmeýändigini habar berdi. 20 sentýabrda Täjikistanyň Özbegistanyňky ilçisi Ortiýetiň bir neşrine beren interwýusynda öz ýurduny Türkmenistanyň üstünden Awganystana birleşdirjek demir ýol proýektiniň gurulşynyň näwelli möhletçiligini ýygy çekiljekdigini aýtdy. Muňa jogap edip Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligi 22 sentýabrda seýrek beýanat ýaýratdy we özleriniň Täjikistanyň Tot demir ýol proýektini soňa goýmak planlaryna düşünmeýändigini aýtdy. Türkmen tarapynyň beýanatyndan soňra Täjikistanyň transport ministrligindäki ýokary derejeli bir resmi Azatlyk radiosynyň Täjik gullugyna Tot proýekt boýunça işleriň dowam edýändigini habar berdi. Goloýda Azatlyk radiosynyň Täjik gullugy bilen söhbetdeş bolan bir türkmenistanly Täjikistanyň ýokary hujaýlaryna goýan türkmenistanlar üçin türkmen ferhediniň 28 awgustdan bäri ýapyk bolmagyna galýandygyny, Türkmenistanyň häkimetleriň 1000 çemeti studentiň Täjikistana gitmegine ruhsat bermeýändigini habar berdi. Täjik medeniýetyne görä Türkmenistanyň Täjikistanyň medeniýet günleriniň çägindäki resmi duşuşluklar we medeni çäreler 15-nji oktýabrda geçiriler. Täjikistanyň Milli Muzeýine iki ýurdun resmi toporlarynyň duşuşugy we medeniýet konferensiýasy şeýle-de Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň Türkmenistan beýik ýüpek ýoluň ýüregi atly kitabynyň prezentasiýasy geçiriler. Azatlyk radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiniziň gizlin taklanjaklygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýärin. Türkmenistanyň döwlete degişli dukanlarynda çilim indi 1,5 ay çemeti wagtary satylmaýan mahaly onuň hususy eýçilikdäki dukanlardaky bahasy barha gymmatlaýar. Meselem Kazakstanyň önlerilen kent çilimi mundan 1 ay bol şonuň bahasy hususy eýçilikdäki dukanlarda 40 manat. Bundan bir hep doğul 50 manat 55 manat. Edil şuun soçilmin bir kututunun bahası 65 manata barıp gitti. Beyleki Ermenistan'ın önlerilen çilimlerem, Türk Respublikası'nda Germanya'da önlerilen çilimlerem sınırlıktan kımmatlaya. Ya da olmasın Kiel taydan ona tasaplayan çilimden bir parlament adlı çilim. Bundan bir ay olur bir kututunun bahası 75-80 manat. Bundan bir hep doğul 95-100 manat. Edil şuun kuun 140-150 manata barıp gitti. Dip aşavatly synçy Amanmurat Bugaýew aýtdy. Türkmenistanda bolup geçen wakalara ýakyndan synedýän synçy häzirki wagt çilimkeşleriň köpüsiniň iň arzan bahadan satylýan çilimiň ýekeje dänesini satyn almagy hem mümkinçiliginiň ýokdugyny bellep, çilimiň bir dänesini 2 ýa-da 3 adam bolup çekýänleriň köpelendigine hem ünsü çekdi. Çilimiň ýeke dänesini bahasy arzan moronny 4 manatdan şonu almagy çilimkeşleriň köpüsiniň gurbat satan oklardy. 2 çenden 3 adam bolup bir çilim var bir bukrak ýerde oturup şonu gerekleş çekýärler ýekeje çilimi sebäbi Aşgabat şäheriniň islenlik ýerine çilim çekdiňde ol polisiýa gözlemçiliğine düşýän oňda salýan jerimesi 175 manatdan başlanýar. Iň arzany bolmasa 300 manat 400 manat barp etdi. Dip Bugaýew gurrun berdi. Maglumat üçin aýtsak Türkmenistanda prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň yglan eden kararyna laýyklykda 2018-nji ýylda ortaça aýlyk haky 715 manada barabar. Ýurtdaky ortaça aýlyk hakyny işleýän bir adam aýlygyny başa hiç sada sowmandy. Bir aýyň dowamında pes ýa-da orta hili çilimlerden 8-10 gutusyny, ýokary hili hasaplanýan çilimlerden ortaça 5 gutusyny satyn alyp bilýär. Türkmenistanda indi 3 ýyl çemesi wagt bäri çilimiň sowdasy
çäkli bolmanda galýar. 2016-njy ýylyň başynda türkmen häkimetleri Aşgabatyň hususy eýçilikdäki dukanlaryna reýtleri gurnap, ýörite lisenziýasy, resmi namasy bolmadyk söwdegärlere jerime salypdylar we çilimiň söwdasyny gadagyn edipdiler. Emma gadagançylyga garamazdan paýtagtdaky we vilayatlerdäki hususy dukanlarda çilimiň satywy açy-çan diýen ýaly dowam edýär. Söwdegärler çilimiň adyryndan iki türlü görnüşiniň boşan gutusyny dukan tekçelerinde, ýagny müşterileriň görjek ýerinde yerleşdirýärler. Türkmenistanyň Söwda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrliginde işleýän jogapkär resminiň adynyň efirde atlandyrylmasızlyk şerti bilen Azatlygyň ýurt içindäki habarçysyna beren maglumatyna görä, Türkmen hökümeti halkara guramalaryna hasabat berende hamana ýurtdaky çilimkeşleriň sanynyň ýyl-ýyldan azalýandygyny görkezmek isleýär. Sebäbi şol guramalara hasabat berilende hususy eýçilikdäki dukanlarda dälde, döwlet dukanlaryna satylýan çilimiň sanyndan hasap ýöredilýär we onu ilat sanyna paýlanynda ortaça 7-8% aralygynda bolýar diýip Agdalýan ministrligiň resmisi gurrun berdi. Ýatladyp geçsek 2015-nji ýylda bütün dünýä saglyk guramasynyň başlygy Türkmenistanyň iň az çilim çekýän ilatly ýurtdygyny aýdypdy. Aşgabatda geçirilen forum döwründe Margaret Chen derňewler Türkmenistanyň ilatynyň 8%-iniň çilim çekýändigini görkezýär diýipdi. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçinetýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 milyon gezek peýdalanylyp petiklenen saytlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin onu her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň. Azatlyk Radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda iýdarlaň. Gepler Azatlyk Radiosy. Efirde habarlar gündeligi bilen ben Şaýmyrdan Olumrady Kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň Gunduz welaýatynda Awgan terhetçi güýçleriniň harby postlaryna jeňçiler hüjum etdi. Ençeme harby postlary jeňçiler basyp aldy. Gunduz welaýatynyň serhet ýaka yerleşen etraplarynyň obalaryna da jeňçiler ýerçilik edýär. Gunduz welaýatynyň welaýat geňeşiniň agzasy deputat Seyit Esedulla Sadatyň Azatlyk Radiosyna aýtmagyna görä bir näçe harby postlary jeňçiler basyp alypdyr. Jeňçileriň hüjumynda onlarça esker helak bolupdyr. Ençeme Awgan harbileri jeňçileriň eline ýetir düşüpdir. Talibanlaryň hüjumlary dowam edýär. Serhet ýakada häzir Talibanlar hereket edýär dip deputat aýtdy. Talibanlar hemle etti. Bir posta Soruk Baytal diyen mantıkasında 5 neferi şehit etti. 3 neferini zahmet etti. O 3 neferin basa Maydacık Kamamını Tacikistan etti zahmılar. Kaçı kutuldu. Şol postada bar neselere mükemmel alıp gittiler. 2 tane zerifuş alıp gittiler. Baksat postada bar neselerin hemen imkanatlarını muhalifler alıp gitti. Kalaydal atlı etrapda Türkmen komandiri Muhammed Nebi Güýçli jeňçilere garşy göreş alyp barýar. Muhammed Nebi Güýçliň harby postlaryna da jeňçiler ýygyderli hüjum edýär. Ýöne komandir Nebi Güýçli jeňçilere başartmany gelýär. Deputat Seyit Esedulla Sadatyň aýdyşyça serhetçi güýçleriň kömegine de komandir Muhammed Nebi Güýçli ýetişipdir. Serhetçi eskerleriň yaralylaryna Muhammed Nebi Güýçli ýardam edipdir. Taliban hüjumçylaryny ýygyna çekilmäge mejbur edipdir. Ölen eskerleriň hosarlarynyň ulagy hem ýol ugruna ýerleşdirilen bir minanyň üstünden düşüpdir. Mina partlamasy netijesinde 6 raýat adamlar öldü diýip deputat Seyit Esedulla Sadat aýdýar. Komandan Nebi Bardiyanırdan kömegine atıp daim olara kaçırdı. Talibanlar kaçtılar. Bizlerin şu bir hafta 10 günden beri görüyorumuz katıçılık, karanlık hemişe kan akıtıyor. Gunduz welaýatynyň baş etrabında Türkmenler hem koçun bolup ýaşaýarlar. Gunduz şäheriniň hem ýaşaýjylarynyň belli bölegi Türkmenlerdir. Emma Türkmenlere Gunduz welaýatynda hak hukugyň berilmeýändiginden deputat Seyit Esedulla Sadat nägilelik bildirdi. Türkmene hak verilecek Afganistan'da bir irade ne reis cumhurda var, ne valilerinde var, ne orgali mahallede var. Ne kette merkezi hükümette var, ne mahalli hükümette var. Hormatly radio dinleyijileri, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.
Thank you.